Հաղորդման գործընկերն է Տունդեպո կահույքի սրահը։ Բարի լույս սիրելի հեռուստադիտողներ, մենք ժպտում ենք, որովհետև գտել ենք մեր մեջ արև, իսկ այդ արևը երկիր մեծ հեռուստաընկերությունում է եւ բարև երկրի մեր 20-30 երկիրն այսօրի հիմնական թողարկումն է եթերում, բարի երեկո։ Օրվա կարևոր իրադարձությունները ես եւ իմ գործընկերներն առանձնացրել ենք ձեզ համար եւ առաջարկում ենք դիտել մեր եթերում։ Assalamu alaikum hurmatli adamlar. Qarashıda baqi taraf yurdumuzdagi tədbirlər hem xabarlar bilan tanıştıran Vatan xabarlari gepleşmelaşýar. Şun hurmatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow yurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň ýene bir möhüm detgatynyň Ahal vilayatynyň Göktepe tarabynyň Adgan dowasynda 200 orunlyk täze ýokunç keseller hasahanatynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Salam yani hurmatly adamlar. Garaşlyk baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň Mara vilayatyna iş saparynyň çäklaryny Türkmenistanyň prezidenti yurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başly goşun generaly Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet serket gullugynyň serkedawat serket birikmesiniň täze binalar toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz daň bilen sergetabat serget birikmesiniň täze binalar toplumuna tarap ýola düşüp, ýolugry bu tögürüň TV-ge aýratynlyklaryny sinledi. Բարև երկիր, բարի լույս սիրելի հեռուստադիտողներ, այսօր մարտի 23-ն է, օրը շաբաթ, սիրով սկսում ենք մեր աշխատանքը, այո։ Հանրապետությունում ժամը 20:30 րոպե Երկիր մեդիայի եթերում Երկիրն այսօրի հիմնական թողարկումն է տաղավարում աշխատում է Ինես Ասուքյասյանը, բարի երեկո։ Օրվա գլխավոր նորություններին առաջարկում եմ ծանոթանալ միասին։ Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Qarashlar, baqi tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Qarashda kemeşilik bir tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyna alynıp barlayan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýörgüller bilen üstünlikler owanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 21 iyulda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow din jarşy mewsüminiň dowam edýän pursatlaryny sähker bilen dagy teklerini gedelençe çykdy. 2019 ýylyň 18 sentýabrynda Ahal vilayatynyň Akboda etrawynyň şägini Türkmen alabaýtlar hojalyk jemgyýetiniň täze binasynyň açylanlygy hemmelere mälimdir. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyr, baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Balkan vilayatyna iş sapary bilen bolýan Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly goşun generaly Gurbanoğlu Berdimuhammedow şuň döwlet serket gullugynyň serket birikmeleriniň biriniň täze binalar toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Առաջարկում եմ օրինակ սուրճի փոխարեն առավոտյան ըմպել ջուրը բարեկամներ, հենց այս պահին ես օրինակ կծառայեմ ձեզ։ 20:30 Երկիրն այսօրի հիմնական թողարկումն է եթերում Հայաստանում եւ աշխարհում տեղի ունեցած կարևոր իրադարձությունները ներկայացնում ենք ձեր ուշադրությանը։ Salam eli hormatly adamlar. Garaşdyk baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşdyk hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimize hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyna alynıp barlayan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýörgüler bilen üstünlikler owanşanýar. Muň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 19 awgustda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu owasyna toplumyny mundan beýlegim ösürmüň ilkinji nowatdaky wezipeleri. Salam eli hormatly adamlar. Garaşdyk baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň Liwap vilayatyna iş saparyna bolmagynyň çäklerini hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen beýik ýüpek ýoly ugry boýunça geçiriljek köpçülikli sport ýarışlaryna, algaw hemde velosiped ýarışlaryna badalga berdi. Şeýle-de Amul Hadar 2018 halkara avtorallysyna ak pata berdi.
յուրաքանչյուր մասնագիտություններից, յուրաքանչյուրից կոչումից վեր է մարդ կոչումը, լինել մարդ։ Հայաստանում ժամը 20:30 րոպե դուք դիտում եք երկիրն այսօրի հիմնական թողարկումը, ես եւ իմ գործընկերները ողջունում ենք ձեզ։ Այժմ առաջարկում եմ միասին ծանոթանալ Հայաստանում եւ աշխարհում տեղի ունեցող կարևորագույն զարգացումներին։ Salam ele hormatly adamlar. Garaşda da bagty bir tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizi, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alınıp berýän işler berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň ruhuna laýyk ýörelgeler bilen üstünlikler başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 21-nji ýylda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow din jarşy mewsüminiň dowam edýän pursatlaryny sähker bilen dagy teklerini gedelençe çykdy. 2019-njy ýylyň 18-nji sentýabrynda Ahal welaýatynyň Akboda etrawynyň şägini Türkmen Alabaýatlar Hojalyk Jemgyýetiniň täze binasynyň açylandygy hemmelere mälimdir. Salam ele hormatly adamlar. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna detgalaryň iri toplumynyň Aşgabatda senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň işegürlik we söwda merkezleri toplumynyň şeýle-de Ahal welaýatyna aýny önümleriniň önümçiligi boýunça täze Türkmen aýny önümler kärhanasynyň açylyş dawaralary boldy. Ir bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda gurulan işegürlik we söwda merkezleri toplumynyň açylyş dawarasynyň geçirilýän ýerine geldi. Հաղորդման գործընկերն է Տունդեպո կահույքի սրահը։